bir ışıklı su eýläp, owwal atada bizni, surat eýläp can verdim, sonra enede bizni, hoş wagt eýläp gezdirdim, darıl panyda bizni, her işe mail etdim, nefsi hovada bizni, kim biler ki neylersen, darıl bagyda bizni. Kä dünýä talap eýläp, hem ýurtarmen, ýelermen, kä ýyglap öz halyma, kä şat olup gülermen, men bir ajiz bennemen, sana arzym kılarmen, Hudaýa kılma ryswa, kereminden dilermen, bu dünýä hem o dünýä, goýma uýada bizni. Asi bolup ýörersen, köp güle güle bu dem, azap çekip yatarsen, yerin astyna bidem, ýyglaýyp ýeke galsan, kim sana ola hemdem, yer sana aýdarmyny, eşit ey gapyl adam, goýmazlar hoş gezmäge, yalan dünýäde bizni. Hakikatin yollaryn rehbersiz gezmek olmaz. Cemal isteyen aşığa görmegi gızmak olmaz. Aşıklığın belasın çekmeyen sızmak olmaz. Vasala doymak olmaz. Hicrana dözmek olmaz. Örteme aşk oduna mundan ziyada bizni. Gel köngül savreýlegil, munçakly oda düşme, az bilip, kän söýleyip, gamyň çeşmesin içme. Bitap bolup dökermen, göz ýaşym çeşme çeşme, ýaşy yaman işimge, ya bir var, garışma, günahym güzeş deýläp, yetir mırada bizni. Magtym uly, binawa, biçäre andalyby, bir parça gam döwrany, bolmuş anyň nesibi, ýygylsa kalmaz çäre, aňa dähriň tebibi, her mejlisse, söhbetde, şad edin men garyby, ey yaranlar, ýad edin, haýry dowada bizni.